Salam alik, bagtın mukamı yanlanyan, bagtiyar yurdumuzun bagtlı adamları. Sizin ekliğinizi medeniyet sunuwa dişgärlerinin günü bilen, Matmul Pragynyň şygyriyet bayramçylygy bilen gutlaýas. Ediz arkadaşymyz sunuwat hakyna aladalar edýär. Ediz arkadaşymyz türkmen sunuwatyny dünýäde tanatdy. Arkadaşyň tagallasy bilen Türkmeniň bagtaýdymy bugün dünýäniň çarkynjyna ýanglanýar. Anha şu sunuwat monumentini göreňdedi. Bizim ýurdumyzda sunuwatyň ne derejede kämilligini, bizim ýurdumyzda sunuwat hakyndaky aladan ne derejede ýokardygyny görmek bolýar. Sunuwat monumenti Ediz arkadaşymyzyň teklibi bilen, Ediz arkadaşymyzyň tagallasy bilen bina boldy. Sunuwat monumentiniň arka ýüzünde Türkmen Döwlet Medeniýet Instituty ýerleşýär. Ol ýerde Türkmen sunuwatyna zähmet çekjek sunuwat dörejülük işgärleri, bilim alýarlar, sowat alýarlar, hunar öwrenýärler ýaş talipler. Şol ýerde Medeniýet şäherçesi hem ýerleşýär. Medeniýet şäherçesinde ýurdumyzyň sunuwat äleminiň, sunuwat dünýäsiniň iň görnükli wekilleri ýaşaýarlar. Olara arkada prezidentimiz mermer jaýlar sowgat etdi. Edil Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň gapdalyna saatçylyk mektep internaty hem ýerleşýär. Umuman şu toplumu göreňdi, şu bina teredeňde guwanjyň goşulanýar. Ediz arkadaşymyza sunuwat hakyndaky, medeniýet hakyndaky aladalar üçin alkyşlar aýdýar. Bizem şu gün bayramçylyk münasibetli ýurdumyzyň sunuwat dünýäsiniň wekilleriniň, sunuwat işgärleriniň, käbirleriniň bayramçylyk kutlaklaryny size ýetiretimiz geldi. Olar üçin ýörüýte bayramçylyk sowgatlaryny taýýarladyk. Türkmen Owazy tele ýaýlym bilen 5 taş diwar boýaklary bilelikde şol sunuwat işgärler üçin bayramçylyk sowgatyny taýýarladyk. Elbetde şu günkü bayramçylyk gepleşigimizde siz üçin aýdymsa sowgaty hem bar. Bizim ýurdumyzyň aýdymçylary şu bayramçylyga ýörüýte aýdymlar taýýarladylar. Mehribanlar, bayramçylyk gepleşigimizde başlaýar. Tomoş edin, Türkmen Owazy bilen galyň. Häzir biz ilkinji bolup şu sunuwat monumentini döreden nakkaş Türkmenistanyň halk suratkeş heykel taraş Sarat Babaýewiň ustahanasyna barýar. Ilki bilen Sarat Halipanyň bayramçylyk kutlaklaryny size ýetirer. Salam alayk Halipa. Oho. Bayramyňyz bilen. Sağ boljum. Oho. Kutlu bolsun şu gününe medeniýet sunuwat işgärleriň gününe. Türkmen Owazy tele ýaýlymyň adynan. Ýakymlygyny. Ýa-da 5 taş diwar boýaklarynyň adynan sizi gutlaýar. İşiňizden bölüp biz bilýär siz işlemek diýseň söýýäňiz. Ýöne bide biraz wagtyňyzy sarp edersiňiz we ady kene derejeliňiz hakynda gurrun berersiňiz diýip geldik. Başyny gurrun bermek bir kyn zat däl. Hasam başyndan geçen gurrun bermek, döreden eferin hakynda aýtmak ol has ýakymly. Onda mehman tamaşaçylar, anha Edil şu wagt biz Türkmenistanyň halk suratkeşi, hormatly İlýaşulty Sarat Babaýewiň ustahanasyna durs häzir biz Sarat Halipa bilen Halipaň derejeli hakynda suratkeşlik sunuwat hakynda söhbet ederiz. Mehriban tamaşaçylar, ýaňam aýtdym biz häzir Türkmenistanyň halk suratkeşi, hormatly İlýaşulty, ençe meşähertleriň halipasy Sarat Babaýewiň ustahanasyna laýyk 10 ýyl mundan öň şu ustahana ilkinji gelek ýazga gelemizde gepleşik taýýarlamaga dören bir goşgy setirleri bardy. Halipa bilen söhbetdeşlige başlamak şol goşgyny size ýetiretim gelýär. Zähmetiň owazy ýanglanyp duran täsin ustahana giremde birden heykelleri synlap ank bolup galym ustadyň sesini eşitdim ýokardan. Geçiberiň, menem häzir düşerin diýip ustad heykeline garady. Ol täsin heykeli synlap durşuma jogap tapmasy kyn sowallar edi. Bir depe şykkydan ýa-da toýundan özünden 5 etse 10 etse uly täsin heykelleri nädip döredýär? Sada hem adaty adamyň eli. Ýok, ol adaty däl, üýtgeşik adam. Anha sowalymyň jogaby şunno. Öçmez söýügi, sarpa, mehr ýürekde. Allahy zehin bar oň çal başyna. Çal başyny göterip
heykele bakıp işin kemini gözläp epesli durdy. Merdivana minip ýokary çykyp şol wagt şägirdi ýanyna bardy. Soň halipa aşak düşdi bir sellem. İşe dowam etdi onuň şägirdi. Sade hem sypaý sözler bilen meni hayran etdi, Sunugat ägirdi. Ol öz ömrü hakda gurrun merýädi. Menem belle walyan gökçe depderme. Ýarym asr arkatan bu ägirt döz gelipdir ömrüň köp epgeklerine. Jogdaly tomsam, aňdakly gyşam, ýa-da many işläpdir gudratly eller. Anha şey dip döräpdir. Hiç haçan ölmejek janly heykeller. Halipa size hormatly İlyas dilen hormatly at takdy mehriban arkadaşymyz hemem anhaýan ýakynna Magtumulyň monumenti sizin taslamalaryňyz, sizin döreden eserleriňiz tasdiklanyp şol ullakan iş size tawşyrly gutlaýar şu bayramçylyk bilen hem şol işiňiziň tasdiklanmagy bilen hem hormatly adyň dakylmagy bilen hem işiňiz ileri halipa. Magtumulyň monumenti elbette gaty uly jogapkärçilikli iş. Oň bir İslam Turka içine töretseňem eýletip 24-25 metrde iýni boýu. Boýuna töretseň 60 metr. Her kim maňa diýär, gorkaňokmy diýip. No gorksaň iş biten oga. Hemmelerde ýapşaňda bir daňdan typan ýaly ýapyşsaň, şonda iş bitýär, şu bolmazmy hem diýip ýapyşsaň bitýär iş. Şoň üçin mene dogry şonun gat çekinip duramak, şu bolmazmy şo diýip ýapyşýan işe. Şuma hada sen taklamalarını işledim, näçe görnüşlerini işledim. Hormatly prezidentimiz özü görüp, özü saýlap, şolun içinden bir ýürek gelýän bir görnüşini saýlap aldy. Olam 60 metr bolmaly, ýöne gaty daşdan görünjek, gaty uly da ýanyna barsaň adamyň hopyp durýan meşwerde ol gaty beýik zat bolansoň hem şeýle köwür jogapkärlik işi dogry mekşanan Londrony hormatly prezidentimiň şoňa maňyna men gaty şoňa saat begen ýanna şo anamy ödemegem gaty jogapkärçilik kelne gaty ulla. Onuň sözünden ha 1 ýanwar güni ýylyň bir başlanýan güni maňa bir gaty ulat berdi, hormatly İlyas diýip. Arkadaşymyza şu ady beren üçin, bu gaty uly işi ananyň üçin dogry ol bir dünýä meşwerinde 5-6 sana kışňýalyk iş boljak da, ananlýany üçin gaty begenýän. Şoň üçin hormatly prezidentimize jan sağlyk durmuşda da iyil wagtlar barýan işlerine de gaty uly üstünlikler arzu edýän. Hormatly halipa, naha iyem 38 ýyl bäri siz ýaş turatkeşlere şol Sunugatyň inçe tilisimlerini öwredik gelýäňiz, halipalyk edip gelýäňiz. Edip arkadaşymyz ýurt başyna geçen ilkinji günlerini Sunugat hakkında aladany edip yurdumuzda Sunugat mekteplerini keltdi. Halipa hökmünde, mugallim hökmünde, ençeme şägirtlen halipa hökmünde bu sizde nähil duýgular döretdi? Elbette hormatly prezidentimiz şu işine geçeninden başlap okuwu, hünärmeni, bir suratkeşlere, artistlere garaz hemmetine gaty ulun sübertde. Hormatly prezidentimiz baha berip bilýär, hem Sunugatyň gadyryny bilýär, şoň üçin hormatly prezidentimiziň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, iyi bekletler barýan işlerine de uly üstünlikler arzu edýän. Halipa hemişe şu sizin ustahanaňyza gelemizde her bir dörücü adamda döretmäge bolan isleg ilham dörýär. Şu ustahanaňyzyň içindäki eserler ustahanaňyzy edil eserlerden emele gelen jeňil ýaly görkezýär-de. Ýöne şol işleriň içinde de has bir gözüňe ýakymyl bir mehr çoýup duran, nur seçilip duran bir iş bar. Ejemiň portret diýen eseriňiz. Hemem ejemiň ýatlamasy diýen bir eseriňiz bar şol hakynda. Ýa-ni ýakynda edip arkadaşymyz ene taqdim mukaddeslige taqdim diýen kitaby da peşkeş etdi we şol kitabyň çykan günem siziň şu eserleriňiz men gözüňe gelip gitdi.
Şu kitap halkın eline uçtu. Men hasap ediyen şu kitap halka wagtyny gowuşda da ýaşlar üçin gaty uly ýörelgi. Onun bir şunu okamda men öz durmuşum, öz ejemiň durmuşy hemme zat gözüm göňünden geçip gitdi de öz durmuşumda bolan zatlar. Men akademiýany gutorumda 5-lige goradym da 5-lige gorasoňam şertnama baglaşyp ýaş suratkeşe kömek diýip şertnama baglaşdylar. Bir ýyl möhlet bilen, bir ýyldan tapşyrdym. Ondan şo tergide çağırdylar. Bardyk tergide bolluk gördük. Soňam ýygnak geçirdiler. Birden men adymy tutdy. Saraht Babaev diýip. Ýerinden turdum moly. Ýene de seň bilen şertnama baglaşak. Temaňy aýtdylar da. Menim bir gyssanym birden aýdaýmak gatkyna tema diýilýän zat tapmak mümkin näle. Ol bir ýyllaň dowamyna, aýlaň dowamyna mudama pikir edip tapylýan zat da tema diýmek. Birden şu ýerde ejem meni halat etdi de şu kyn meseleden bir hili derem bastı şu wagt meni birdenim diýdim de ejemiň portreti diýdim de. İçimden pikir edýän hem ejemiň portreti maňa özüme galar usanamda durar diýip. Dogrudanam şoň ýaly boldy. Diýmek siziň şol okuwy toran ýylyňyz döräpdir de portret. Bir ýyl geçen teň döredi. Ýöne şol portreti gaty gowurdylar da. Her kim gelýär şu sanama şu ejemiň portretini görýärler de. Gelen näde be? Bu gaty mehriban aýal bu kim diýerler? Ejen ha şeýledirler. Ejen bolandan şoň ýaly ýatandyň diýerler de. Ondan ejemni atlama diýip ýene bir iş ýatadym. Men dogulumda çyrçykkyl bolup durna. Kän aglap durn. Irm edip ojokda ýatyryp görýän eken. Şol ýatlamasyny men ejemi heme çaga bolan mehri bir şuratlar görkezek bolanda. Bagna basyp duran, ojogyna basyp duran ýerde. Onuň üstüne de şo gyňaçda aşaklaryna gaýdýardy. Şoň epinlerinden adyndan bir öz portretimi ýatadym da aşakda bir eneň öňünde diýre çöküp oturan ýaly etip ýatadym da. Halipa ýene bir gelek bayramga bilen anha edil şu wagt ine hakyna, ine mukaddeslik hakyna söhbet etdik. Edýär kadamyň ine tagdym mukaddeslige tagdymatly kitaby hakyna söhbet etdik. Şu ýerde de siz üçin Halipa hem bize terede oturan ähli tomoşaçylarymyz üçin siziň hem iň süýüp dinleýän aýdymçylaryňyzdan biri Haji Ýazmamedow halkymyzyň kalbyna siňen şeýle owadan ene hakdaky aýdym aýdyp berýär. Ol aýdymy Anywerde Attanowyň ýerine ýetiren aýdymy halkymyzyň ýüreginde ýaşaýan aýdym. Aýdymyň ady Jan enem. Köşegim men ak süt berdim, hudülep çık Jan enem. Köşegim men ak süt berdim, lalelep çık Jan enem. Gecelerine hubbot gördüm, hudülep çık Jan enem. Hubbot gördüm, hudülep çık Jan enem. Hudülep çık Jan enem. Yaşlığımda bağrım dağlap, kayda gittin Jan enem. Yaşlığımda bağrım dağlap, kayda gittin Jan enem. Diýdiň-da men daryn aglap, bollap galym Jan enem. Jan enem. Diýdiň-da men daryn aglap, bollap galym Jan enem. Bollap galym Jan enem.
dadın başlangıcı sen ne dedim canene Hemme dadın başlangıcı sen ne dedim canene Ene toprak döküp yaşın inremez mi canene Toprak döküp yaşın inremez mi canene inremez mi canene Tədədən men çağa boldum insem dünya canene Tədədən men çağa boldum insem dünya canene Didarını barca görsem yok armanım canene Canene Didarını barca görsem yok armanım canene Görsem yok armanam canene Serhat Babayev sizin bir cümleňiz bar. Köp ulanyan cümleňiz işten boş wagtym işleýän. Anha sizin şu sözleriňiz bizim türkmen owad teleýaýlamadyň muştoklarynyň ençemesine diýseň täsir galypdyr. Şu cümleni köplençi ýatlaýarlar. Diýade telefilminde sizin aýdan sözleriňiz. Eger şu sözlere ketkitleme bermeli bolsa siz näme diýerdiňiz? Şol pikir mende ama bar şu wagtam bar kämahal bolýa adam ýadyarym. Şu ýa-da bir uksam gelýär işläp durka. Şoýly ýagdaý bolýar, ol men çykýanyny bir 2 kilometr, 3 kilometr ýaly tygyr sürüp gelýänni. Onu täzeden gana aýlanyp bir täzesi işläp başlaýandy. Şu herda diýen işlejek bolup jan edýänni. Megerem şoň düşünürsiz 7-nji onlugy tegelep barýany bolsaňyz edil ýigit ýaly görnýäňiz. Mümkin men 10 metrde da ýokarda işläp ýöründirmişýän. Mine 70 ýadyma da düşünok dogry. İşläp ýörüpdirn, isinde mi işläp ýörün? Ödüme gowy duýan sebäbi hormatly prezidentime de Maýdiýa Ähmet adam ýene ýaşal diýarym, guzurla media hemme taraplaýyn iň gowy zat Ähmetde. Anha hormatly prezidentime beýbirin sunnatymyza gaty uly berýärdi. Bir tehelse da adamyza gaty uly baýraklar berip dur, adamyzy tutup dur. Hemme zat adamın joşturýar da onun men pikirimçe adam zat dünýä iýneni zähmet üçin dünýä iýnen bolmaly. Tebigat gaty gözel, şoň gözelligine adam zat öz gözelligine goşmaly, tebigata kömek etmeli pikir edýärmen. Halipa Magtumulyň monumentine awray bilen uly üstünlük bilen tapşyrjaňyda biz ananýat. Mundan öňe mehriban arkadağımızın tagallatı bilen dünyanın başka şäherlerine de öz ýurdumyzyň çäginden daşardy. Stavropolda, Astrahanda, Türkiýanyň Ankara şäherine siz Magtumuly Pragynyň heykeline bina etdiňiz. Arkadagyň tagallatı bilen şuň gün şol Magtumuly atamyzyň Magtumul şäheriniň heykeli şol şäherleri bezäp dur. Bu işiňizde de uly üstünlük gazanjaňyzda biz ananýat. Ýene bir gezek işiňiz ileri, işiňiz şowly bolsun Halipa. Sana diren nele dilber canım alli cellat gülüm gillibimden bir
bir canım alli zillat gülüm Gillivindin bir poza bir canım alli zillat gülüm Bile bilmedim oynumu Ödümde kılsam toyumu Bir kuygun çınar boyumu Canım alli zillat gülüm Bir kuygun çınar boyumu Canım alli zillat gülüm Senin bilin bağa barsam Çimin bağlap güller dirsin Gol salaşıp bile yürüsüm Canım alli zillat gülüm Gol salaşıp bile yürüsüm Canım alli zillat gülüm Minin yüzüňü dönürdüm Soğusan düşmanın kanırdım Aşık olanı yanırdım Canım alli zillat gülüm Aşık olanı yanırdım Canım alli zillat gülüm Canım alli zillat gülüm Canım alli zillat gülüm Mehruan tamaşaçılar Aşgabat Medeni Dinjaş Merkezinde Anha Türkmenistan'ın kahramanı Sügül Şahir denarmız Gödel Şaguliyewa. Salam alik Gödel Halifa. Bayram adı bilen Anha Türkmeni Wadi tele yayılımının adından size bayramçılık sowady. Sağ olun, sağ olun. Şunki Mahtumul Pragi'nin şiiriyet günü münasibetli. Hem medeniyetin o dişlerle günü münasibetli. Size mutluğunuzu tamaşaçılara getirmek için geldik. Sağ olun. Gödel Halifa Gurbannalar edilip maqtum olan çaylar çençeynegin yuvp süpürme hukuk kazanam diyen tetirler yadıma düştü şu an çay gördümde nesile çay koyup berýän siz bir kase çayıňyzy içýänçäňizem şahir hakyna tetirler aýdasym gelýär. Sen ýere güleksen garaş gülüňi ýere tiken atsan gögerer tiken bu kada bolupdyr ýylyň ýylyna ýere näme atsan şo çykar eken. Şahiriň ýüregim topraga meňdeş ýöne başga razyk berýän köregi sen oňa çüýokla tiken awus aç
dinge güllöredir şahir yüreği. Şu güllöre diýen yüreğiňizi, siziň güllöre diýen kalbyňyzy, şahir kalbyňyzy şuňky bayramçylykla gutlaýas. Elbetde siziň gutlagyňyzda bize seredip oturan kärdeşleriňiz, döreji insanlar, sunuga da adamlar garaşýanlar. Siziň bayramçylyk gutlagyňyz göden halipa. Şeyle sorulan berilmegine hemişe garaşýan. Sebäbi men dünyam ony sorýar. Maňa ondan başga ýokardyrýan gymmatlygym ýok. Şoň üçin şu soragyňa men ýürek bilen jogap bermäge taýýar. Şygyr bilen jogap bermeýin. So ýürek bilen niýdigim, so ýürek durşy bilen şygyra bagşlandyr. Hormatly prezidentimizin gahrman arkadaşymyzyň şu Türkmeniň edebiýatynyň, sunuwatynyň, medeniýetiniň bayramyny hepdelep geçirmegi şu ente görülen zat däl. Dünýä ýüzünde bolan zat däl. Ondan bir diýen zatyň kän gaýtylýan ýaly bolýan böle. Haýsy döwlet özüni bar eýläp bilen bolsa, ol medeniýetini östürmekdir başlaýandyr. Dünýä ýüzüniň döwletleriniň geliş ýoluna, ötüş ýoluna, özgörüşine barlatsy. Şu döwlet diňe özüniň medeniýetini ösmek bilen başlaýar. Şoň üçin hormatly prezidentimiz şol özüne şeýle ýol edildi. Nawa. Baştan medeniýetiň, sunuwatyň, edebiýatyň ösmegini gazanyp bildi. Galkynyrdy. Onsoňam ýene de bir ýerde bir gymmatlyk bar. Hormatly prezidentimizin gahrman arkadaşymyzyň öz dünýäsindäki gymmatlyklary şolda. Sebäbi ol eseremýärdi bilýär. Şygyramýardy bilýär. Adam çaly bilýär. Aýdymamaydy bilýär. Ol şolar hem dörediýär, hem ýerre ýatyryp bilýär. Atamyň önüne de şygyr dörediň gelýär. Hawa, at çapanna da, uçurdy çonna da, suwda ýüzenne de, hemmesinde şolaryň hemmesi taýlasyk bilýär. Şonu men aýdasym bilýär. Ondan ýene bir zat ýurdun şeýle ýol başçysy, watanyny, ýurduny üstürüp ýokary derejäge ýetirip ony dünýä çykaryp bilmäge hötte gelen beýik insan her bir taraplaryň okuyup bilen başarjagam bolup bilýär-de. Ol ente aňsat mene insan durmuşyna gabat gelen belentliklerini diýip biljekler. Adamda taryhyna şeýle hemme taraplaryň bolmak hemmekse berilen nokta. Ol bolup bilmeýär. Hakdan halatly, hakaýyl, weli, türkmençilikde şoň ýaly sözler kullanylýar-da. Sebäbi ol dünýäni saklayan, dünýäni özgürtýän, dünýä täzelik salyp bilýän insanlar da. Dünýäde özüniň baklygyny saklap gelýär. Ol müdümlüğünü saklap gelýär. Sütünü sıyındırmadı gelýär. Şoň üçin hormatly prezidentimiz ýaly gahrman oğullary eneden sorýarlar. Şeýle ogly dünýäge getiren ine hakyna, umuman türkmeniň ine goýýan hurmaty hakyna da bir arkadaşymyz täze eserini peşkeş etdi. Bunu ine hökmünde, şahir hökmünde, zinan hökmünde sizde üýtgeşik bir duýgulara döredendir. İlki bilen men şol ene barada Suriýadan adam. Ene tagdym diýen goşgy ýazdym men. Ene diýdim şoňa başladym. Hawa. Ol ýazdym diýip aýtmak ol gelişmeýär şahira. Ýönümen öz setlini bilen nämaýdýar. Hormatly prezidentimiziň kitabynyň ady ene tagdym, mukaddeslige tagdym diýär. O taýda kän zatlar, ony näde bolýar? Türkmeniň özüniň asıl häsiýetlerini, ol sanyhatlyygam bar, sypaýlygam bar, pähmilligim, paýhatlygam, o ýerde
terbiye var da her bir taraflayın. O terbiye var. İneden gelip biliyor, atadan gelip biliyor. Yine bende şeyle fetir var. Atalan pehminden dürer doğumlar, enilen behrinden dürer oğullar diye. Men şu tetirimi öd yanımdan hemişe ol öz zatını güvenip okulayan halatlar az oluyor. Ol bolunu olmasla. Yönü kabir cüpünü düşen tetirleri teğniyeden yok, onu yürek ya. Onu alamyadan yok, onu yürek ya. Güzel Halipa. Şu yürek hakkında şeyler var odan şığırınız var. Yürek senniye diye. Şu şığırı ne açığındır gayta okuyan aydım bolaysa şu şığır deyip. Teyebe aydıma şeyli odan şığır ekenine şu şığırı şu vaqt ödünüz tomoşaçılamada oqat berayın. Aydıma bolayacak şığır yazman. Ödüm bir ulu bir belirtlik sor. Teyebe aydım o dünya aylanıyor. Aydım sana ömür veriyor. Aydım yaşaysın, yaşlın. Son yalam atıgdolun, avadanlın, varlığından havar veriyor. Onsam adam kussa vassa da aydım dinleyesi geliyor şartlarına da aydım dinleyesi geliyor. Sonra aydım bilen yaşıyor. Teybe sağ, yine sağ. Adamı can veriyor. Adama verilen can sağın o adamı veriyor. Beni ottur. Geldim vardım, tutar. Yürek senliye. Şunu benim dünya gelip otursun, yürek senliye. Sıdam etmeli mi alsa olsam, yürek senliye. Men derim öğen bıcağına doğalsam, yürek senliye. Közünü koyup men, bilemok sönüp, yürek senliye. Ne beyle söyüp men bilemok, dönüp, yürek senliye. Akval kararına karşı hüküm yok, yürek senliye. Ağlasamam, arz etmeye hakkım yok, yürek senliye. Kimin yanı veşmek, yanı veşmek. Utan son gözünü açmayın. Ardı hanım bir şeyli, ardı hanım bir şeyli. Ay geliysen önüne geleyin can ardı ver şeyli. Kapın doğullar olayın kıyız ardı ver şeyli.
karaveden ey karaveden Yörgü değil bizim bilene ey Ardıvul hanım görüşeyli Ardıvul hanım görüşeyli Görüşeyli canım görüşeyli Hay Bilin Ardıvul hanım görüşeli Ay Ardıvul hanım görüşeli Al beyanı bu barlığı baylığı bağıt beri götüp gelin yalını. Nemeği deneyin gör kanalığı bu vatanlar arkada öyle. Ardu isrit iyyamınla eğlenni, merdananın mertliğine eğlenni. Diyar boyu dünya bilen dengelli bu vatanlar arkada öyle. Kudretli kuvvet gurvatı beriye, aydımlı kursağı deriyadır deriye, beygelmeyi belentlikler götürüye, bu vatanlar arkada öyle. Karıştırlık bir taraflık nağtana, atuduluk avadanlık bağıtına, köşkünmeden altın kuppu tağıtına, bu vatanlar arkada öyle. Edi läpler diyen ey dünya varım, dine öz hengi çalardı utarım. Bardır hoğunların, bardır hoğutların, bu vatanlar arkada ölen. Nusoluktur asıl oğlun oğulu, sözü geliyen yerliğine soğulu. Ter çemene, ak güllerin boğulu, bu vatanlar arkada öyle. Arkadağlı vatanna şahira, şığıra, çäksiz hormat koyulya. Arkadağlı vatanna şahirler bagtdan joşya. Näme diýesim gelýär? Şu bayramçylyk, Sunugot bayramçylygy, medeniýet Sunugot işgärlen güni bile birlikde Magtymguly Pyragynyň şygyryýet bayramçylygy berilýär. Bu elbetde şahirliň günüden güni bayramy. Şu bayramada joşup hökman sed Pyragy hakynda da şygyr döreden bolaýmaly. Men vatan arkadağımı, ağzı bir iyilimi, ol men esasy ulum bolupdyr ýa-da çygarda. Ondan hormatly prezidentimizin gahrman arkadağımyzyň özüni men özüme halypa saýýan. Ussat saýýan. Şoň üçin vatan söýüjülük duýgusyny gahrman arkadağımyzyň özünden amalýata. Ol diňe bir derýa däl, ol ummana. Doğrusyny. Gödbaş. Ha, gödbaş. Akava. Şoň üçin Magtymguly Pyraga hormatly prezidentimizin hormat goýmagy, gymmat goýmagy, ol türkmeniň edebiýatyny, sunuwatyny, medeniýetini edilep bilýänden habar berýär. Elbetde. Ha, şoň üçin Magtymguly seýleber setir wada. Çok garaşdym, ajabeýýam gelmedi. Men şoňa jogap beräýin. Şahir hökmünde. Baş üstüne şahir denen. Ha. Çok garaşdyň aç gödüňni, ajabeýýam gelendir. Şahir bolsaň aýt söýüňni tilge sirwan gelendir. Gülüp bakan ülke teret al-rihan gelendir. Düzler düdü, dağlar belend, bağ vastan gelendir. Toy tomaşa ocağına dünya seyran gelendir. Kuş kumurlar kucağına köşk eyvan gelendir.
Atal ballı bağlar eren, akarga can gelendir. İl başına devlet veren bir mehriban gelendir. Bir kararlı zaman olup şöhrata san gelendir. Bir ütküzük devran olup ödü bir yan gelendir. Kertenedi bakılıkta, sığıra devam gelendir. Dur pırağım yola çıkta, ömrü van gelendir. Edil şu yerde siz için bir aydım sowgat edelim. Bayramçılık günü dinleyicilerimi de mulu howat bile dinler. Aydımın adı dinlesen için ya. Häzir kaydım gödür şagly we siz için ýaňlanya. Gillelem niyetlen güllemasınli Gel kirpiklim bilen darayın satsın Aylı geceler kurban eyledim O sinsin Sinsin Dine sinsin Dine sinsin Kalak sayladam o sinsin Sinsin Dine sinsin Dine sinsin İtlesen yad yaşı bolup yağayın Yel bolup sipayın otağın için Bağında bilbilin bolup sayradim O sinsin Sinsin Dine sinsin Dine sinsin Söylemedim o sinsin Sinsin Dine sinsin Dine sinsin Dine sinsin Dine sinsin Medeniyetin, sunatın, edebiyatın bayramı ol yeni devrede aydiyan hemmelere de ol melhemdir. Yönü şahirler için başladı. Şahirler dine özünün sözünü häverilmegine garaşıp ýaşaýar. Özünün bar elemegini isleýär. Şol magtymly pırağın öz berkarar döwlet isler nipýär ýa-da. Şol islemeginde on arzu hyýaly bar, on armany bar. Ama biz bolsa sadatlar hasyl bolan döwürde ýaşaýar. Şoň üçin hormatly prezidentimizin, gahrman arkadaşymyzyň şu
acayip zamanını, esretli eyyamını men öz ömrüm diýibem hata etmeye hakkım var gaýdy. Elbette hakkınız var. Gözel şağılıyor. Şoň üçin hormatly prezidentimizi, kahraman arkadaşymyzy, bir basybakyan agdyr iýilimizi şu bayram bilen gyrgyn gutlaýar. Son ýalym magtymula goýulýan gadyr gymmat bilen gutlaýan. Hormatly prezidentim, kahraman arkadaşymyzy ýaşdyn bolsun. Ömrü odan bolsun. Odanlar diýen bolsa watanım. Odanlar hingelse hininden. Odanlar canlı can gatanım. Odanlar demigelse deminden. Odanlar saklap bilse erkini. Odanlar iyili eginin denglese. Odanlar nufka alsa merdini. Odanlar arkadağa mengdese. Oğudun yurdumuzda, sizin oğudun şıgırlanıza, oğudun aydımlar döreyip dursun. Yüzünüz edil häzir kiyal oğudun yılgırıp dursun. Gözel şağılıyba, yine bir gedek bayramız bilen. Tamam. Bahadırlar meni yollan yoluma, ardımıdır şol dil doğru yetişemem. Aşık benim lehmeylen halıma, ey musafirım şol dil doğru yetişemem.
Mehriban tomoşaçylar, biz Türkmenistanyň döwlet sirkiniň arenasynda tomoşa tamamlandy. Tomoşaçylarym hemmet diýen ýaly gitdiler. Biz häzir at sunugatynyň ustadynyň ýanyna barýat sowgadymyz bilen. Olar 15 minutdan ýylan şähbe taknada. Piýaga salam. Salam, salam. Bayramyňyz bilen. Anha Türkmen Owaz teleýaýlymyň adyndan ýörýüte şuň size bayramçylykla gutlamaga geldik, sowgat size. Sag bolun. Medeniýet sunugat işgärleň güni bilen. Siz kim gutly bolsun. Hawa, biraz demiňiz diýiňiz dalýançaňyz biziň tomoşaçylarymyzy bir söhbet etsek siziň sunugatyňyz hakynda. Garşy bolmasaňyz. Bolýar. Türkmenistanyň at gazynyň atşynasy Pyýga Bayram Durdyýew, Pyýga bayramyňyz bilen siziň edýän işiňiz şeýle bir iňçe sunugat, şeýle bir çalşyrymly sunugat. Siz türkmen bedewleri bilen dünýäniň 5 gezek çempionu boldyňyz, türkmen tuğuny dünýäde parlatdyňyz, arkadaň tagallat bilen ilki bilen bayramçylyk gutlaňyz. Aslında türkmeni atsyz gödegine getirip bolmaýar da. Türkmeni dünýä tanadan şu ahal teke bedewlerimiz arkadaş prezidentimiziň himayaty, gollawy bilen döredip beren galkynyş millatyndan oýlar toparmadan şugun kugun arkadaş prezidentimiziň öýdüniň günden öýüne himayaty bilen bütün dünýä tanýar. Dünýäde iň güýçli yigitler diýip hataplanýar. Elbetde muňa arkadaş prezidentimiziň öýdüniň günden güni öýdüniň aladatynyň himayatynyň bardygyny hemde şu arkadaş prezidentimiziň öýdüniň wagtynyň çäkligine garamazdan şu ahal teke bedewleri bilen didarlaşyp öýdüniň şu atlanyp at sapmak öýdüniň bir şu halipalyk öýdüniň ustatlygyny her bir toý bayramlarda öýdüne sowgat berýän atlary ata atlanyp öýdüniň şu çapyp hemem şu at üstünde oýunlar etip görkezmegi biz üçin nufaluk mektep bolup durýar. Elbette siz galkynlar ýa. Elbette biziň bütün şu toporumuz bilen biziň şu arkadaş prezidentimiziň milli liderimiziň şu ahal teke bedewleri näme derejede sörýän, näme derejede söýýänligine begenýät hemem bir hasam metre bizi ruhlandyrýar da. Elbette biziň şu gaýry ýurtlarda da, ýurtlarda da şeýdemede şu arkadaş prezidentimiziň öýdüne sowgat berilýän ýanky ahal teke bedewlerini galkynyş toporuna sowgat berýärdi. Meniň şu toporumda şu wagt atlarymyň hemmeti diýen ýaly şu arkadaş prezidentimiň öýdüniň münen çapan at üstünde oýnatdyran toý bayramlarda münen atlarynyň hemmeti mende. Tügeleme onda siziň eýem tumoruňyz eliňizde kenne arkadan münen atyny alyp daşaryrtlara gitmek öýdem eýem ol şogullugy öňünden güwän etýärdi. Doğru, gat doğru diýen. Şol ýany ýakynda biziň şu Sankt-Peterburgda geçiren dünýä ýarşynda da şol ýany ýakynda şol bedew bayramyna sowgat berilen ak ýol atynyň bize sowgat berdi. Şol aty bir ak ýol, ak pata berip şu aty äkitdik. Arkadaş prezidentimiň sowgat bermesiň manysy bar. Şu ak ýol diýen aty ýem şol ak ýol, ak pata bermegini aňladýardy. Arkadan pataty bilen hem siz şu ýerde. Elbetde şu ýerde şol biziň şu ak ýol atymyz bilen öýdümiziň şol ýarşda ýokary uly bayragy ýeňişlere şöhratlanmagymyza uly içerge berdi. Şu ýaşyl tuğumyzy patardadaňyzda arkadan atysyny oturan gödüňize gelip gidýänler. Elbetde ola şeýle bolýar ýöne şol biziň jemleýici oýnumyz bar. Şonu arkadaş prezidentimiziň şol öňe diňe öňe jan watan Türkmenistan diýen aýdymyny şol iň soňky jemleýici oýnumyzda gaýtalanýardy. Şonu ýanky tomoşaçylardan biri gelip sorýarlar da näme aýlaýdym diýe. Daşaryrtly tomoşaçylar. Daşaryrtly tomoşaçylar sorýar. Bir ýyldyk aýdymy eşitende diýe bir iňiň tikereklik diýe bir hat tolgunýan bolýar şolar maňa düşünmese de şolar gödüňize getirin diline düşünmeýän adam ol aýdym şeýler ruhlandyrýar, ortasynda nähili ruhy güç berýär. De şu aýdymyň taýly başlandan eýem et şu gödüňizde şu arkadaş prezidentimiň şu arkadaş prezidentimiň öýdüň şu atatdan duran gödüňize gelýär. Sizi şu
yeňişiňizi bilen tüýs ýürekden gutlaýar sebäbi bütün halkymyzy begenni siziň bu yeňişiňizde arkadagymyzy begenni bul diýseň uly üstünlük. Sebäbi türkmeni uçur ganatly atly gözüňe getirýär bütün dünýä. Şo yeňiş alyp gelmeňizi bilen ýene bir gede gutlaýar. Pygaga inni atlary atçylyk sunuwatyna degişde sowallarymyz bar. Ilki bilen tomoşaçylary gyzyklandyrýan sowal şol siziň toparyňyzda bir gara gödelecik gowja körpeje gyýjak bar. Tomoşaçylara da gyzyklar. Şol gyýjak siziň öz perdendiňizde şeýlemi? Men gyýdym baba, Medine. Näçe ýaşynda? Nusbat 9 ýaşynda. Tügeleme, näçe ýaşynda atladymmy? 5 ýaşyndan beri ýem çykyş edip ber ol. Atyňyz sen. Inni siziň ogluňyz da şu toparda çykyş edýär. Oğlumuz da şol toparda çykyş edýär. Olam sağalygyndan beri Terdar 7 ýaşyndan beri çykyş edip berýär. Özü Şubat Polemenli 24 ýaşynda. Tügeleme, näçe perdendiňiz bar? Men 3 sagam var, 2 gyýdym, 1 oglum var. Beýle gyýdyňyz näme? Beýle gyýdym, uly gyýdym. Ol lukmançylyk bilen meşgullanýar, germançylyk orundan meşgullanýar. Kärniň eýeti bolsun balalaryňyza gowanyň. Inni şeýle sowal ýa-da çykýar. Şol Sankt-Peterburgda çempion bolup geleňizde siziň çykyşyňyzy gördüm. Video şekil arkaly. Şol çykyşda jemleýici çykyşlaryň birine 2 tane bedewat, şol bedewatyň aşagyndan gözü daňylyga geçýän türkmen ýigidem siziň öz perdendiňiz, ogluňyz Serdar. Inni şol tomoşany taýýarlaňyzda ýa şol ýerde çykyş edip durka sizde ata hökmünni, tälimçi halipa däl, ata hökmünni, kakak hökmünni ýüregiňiz çaltyrdymy, titreýärmi? Elbetde ol huwatyrlandyrýar. Ýöne ol şol oýunyň özüni ýerine ýetirenine meniň şol gözüm daňkly, meniň esasy anan şol sappayan atlanmanan ýani. Şoň üçin şol diýmek siziň perdendiňizi, siziň atlaňyzyň ynjytmajagyny siz bilýäňiz. Elbetde. Sirk sunuwatyna jandarlara diýen etdirmek, şolar bilen bir çykyş tomoşalary taýýarlamak gaty çylşyrymyl töwekkelçiligi hemem tutanýarlygy talap edýän işte. Ýöne dünýäniň meşhur tälimçileri bardyr. Ýanky jandarlar bilen işleýän. Olaryň hersiniň öz işleşdiri bolýar. Ýolbarslardan başlap pillere çeli diýen etdirýärler bolýan. Iýmit bilen etdirýänler bar, gorkudyp işledýänler bolýar. Ýa-da şol bir jandaryň beýleki bir juwutyny ýa çagasyny saklap şolar bilen tazlaşykly işleýärler. Inni siz türkmen bedewlerini hatda küşdepdirýäňiz, tans etdirýäňiz, şonu näde gazanýaňyz, bedewatlara näde şon ýaly derejede diýen etdirip bilýäňiz? Ahaltaki bedew diýilende ol bir dünýäniň bir iň owadan iň bir duýgur janlarlarynyň biri. Elbetde arkada bir diýen ahaltaki bedewleri barada kitabyna aýdyp geçýärdi. At diýe türkmen üçin hemme zat diýe. At türkmeniň ganyna bolmalydyr diýe. Elbetde şu ahaltaki bedewler diňe türkmen işläp at bilen ysnaşyp bir özüniň bir duýgurlygyny aslında türkmen öz atyny öz sagasy ýalyk iyi görýärdi. Elbetde şol meniň şu atlarymam arenada şu çykyş edip oturka şeýle bir meni duýýarlar da men şu nirde bolsam sesimesde men öz fudurmes görselerim eýem arenada çappar ýakalarym bir özlerini bir şeýle bir arkaýyn erkin duýýarlar da. Diýmek, olar size janynyň ýatydym, olara janyňyň ýaly. Elbetde şol men diýjek bolýan atlar bilen işleşende şolary urup, söwüp, gyýgyryp, ýa bir allap onu edip bonak ahaltaki bedewine. Hakykatan şo beýleki tohmatlaryň şo tapawutlygy şondan. Akylly, duýgur. Onuň şol atlar bilen bir etsek bolýan zadyny şonu gorkutup ýa gyýgyryp etdirip bonak da şonu diňe bir hoşamaýlap, bir düşünşip, dost bolup şu etmirladyny bir dogry görkezmek, öwretmek gerekdi. Şondan soň türkmen bedew küşdepip dur diýäňiz. Bir adam ýaly bir magtum bolup paragymy aýdýar. O nämedir adam ýalakçy ýa-da. Ol bedewdir, adam ýalak duýýan diýär. Pygy halipa size şeýle sowal. Näçe tan şagirdiňiz bar? Elbetde bizim galkynyş toparymyz ýyl-ýyldan, gün-günden diýen bir sany köperip barýar. Ýaş oglanjyklaryň, gyzalaryň, höwes bildirýärleriň sany
gaty köpelýär. Şu adam esas toparmyzda çyksy diýen oğlan gyzagalara şuun 20 sanak. Oňdaşyndan hem ýadyňyza düşen bolsa arkadaky prezidentimizin şu halkara atçylyk sport toplumyny galkynyş toporyň ikinji toporyny döredip berdi şo taýda. Ana şol ýerde de biziň şuun gün men Serdar oğlum halipalyk edýär. Şo ikinji toporymyzdan çyksy edip berler. Gaýry ýurtlardan mehmanlaryň ona da çyksy edip berler. Serdar oğlumyň ýaş taýçanaklardan täze çykyş döretdi. Ýanky 8 sanjak taýjagadyň özüniň bir algap çykyp özüniň bir ýeke jöýde ortada Serdaryň özü. Diňe sesi bilen diýen etdirýär. Her at taýjagalyň adyny tutup diýär ol algap bir-biriň arasyndan geçýär, bir-biriň iň soňuna gelip bir hatara gelip durýar bolyn. Deňleşmek üçin saga deňlenin diýär ol. Hemmesi saga tarap bir-biriniň boynuny atyp durýarlar. Tüweleme. Iň soňuna da ýankylar uha gederýän saz bardy. Şo sazyň aslynda ýanky seksem ýatýar. Tüweleme. Diýme gönne şäher diýen halipadan odurup barýar-da. Onyan begenden so arkadak birden sunyalyk bide galkyş toporuny gaty ülferýänligini. Diňe bir esas toporum däl, ikinji toporunyň şu derejä gelmegine de so arkadak birden özüniň himayatyny gollaw bilen. Şu arkadagymyzyň şu topor döredip bermegi, arkadagy prezidentimiziň şu atçylyk sunuwatyna berýän ünsü ähli çağalarda ýigdekçi oglanlarda gyýylarda ata bolan seýigini hatam güýçlendirdi. Ene ýaňy tiziň çykyşyňy tamamlany bol birgiden ýene atalar çağajyklaryň elinden tutup size tarap ýörek etdiler-de. Diýme gönüş oglumyda at üstüne koýunlar öwredäýdik getirýänler köpdir ene atalar. Gatken gelip her çykşymyzdan soň gelip ýanky diýişini gelip men çağırýarlar, men oglum jagadım, mana plan siýasyny, naky jagadım, mana plan siýasyny, şuny Hasan gatnatmaly, Hasany getirtek bolýar diýip o. Ene bir tere oturan tomoşaçylar çinem şo gyzyklar. Dogrudan hem biz perdendimiz eltip bilýäsmi diýip nirä getirmeli diýip ýüz tutmaly. Biziň esasy bolýan ýerimiz şu Türkmen döwlet sirkini hem şu halkara atçylyk sport toplumyny ýanky şu aňyrda da arkadak bir demeden açyp beren sirk demesi bar da binasy. Ana şoň üçin de turgunlar geçse ikinji topormuz. Diýmek isleýän adam perdendini getirip urukturup bilýär-de. Elbetde. Bütün at sınavlarımızı, bütün medeni diýişkärlerini şu bayramçylyk bilen bir öz adymdan hem de bütün topormyň adyndan, maşgalamyň adyndan hem bütün halkymyzy, arkadak prezidentimizi tüýsüregimizden gutlaýar. Şu gün biziň bedewatlarymyz ganatly uçuşalar arkadak prezidentimizin himayeti gollaw bilen. Elbette benim şu pursatda arkadak prezidentimize bize berýän himayeti gollaw üçin, bize berýän önemi üçin, bizim şu galkynyş topormuz bilen ýene de gaýry ýurtlarda, daşary ýurtlarda ýarşa gitsek, ýene de şu bir bayrakly orunlara münasip boljakdygymyzy, şu arkadak prezidentimizin himayeti gollaw bilen şuun gün galkynyş topormuz beýaskedek dünýäniň çempionu bolmak meýser etdi. Elbette menem şu pursatda bütün topormyň adyndan öz adamdan ynanyrasym gelýär. Arkadak prezidentimize köp sag bolsun diýen, arkadak prezidentimizin ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, tutýan tutumly işleriň hemisi rowat bolmagyny arzu edýär. Sağ olun, aydınlarınız gelsin pıyıgı. Şu bayramçılık gününe sizin şol kazanıp gelen yeňişiňizden soň döredilen bir aydym var, şekilli aydym. Türkmen bedewlerini, Türkmen milletiniň, halkynyň, ediz arkadagymyzyň dünýä ýüzüne gazanan meşhurlygyna bagyşlanan bir aydym. Şol şekilli aydymy tomoşaçylara höderläler. Toylasa ileride san bolurmunna Korkut ata boylasa günler şan bolurmunna Börüle gyrata çyksa da garşyna şapak şöklü Şahir matym uly baksa sözlere can gelir munna Türkmensin beýikdir adam dostsawanlar ýakyn ýadam Anasıdır bidu atım baltyna pay
tomoşaçylar. Siziň edilýäňi diňleýän aýdymyňyzyň sözlerini Gülbahar Kulowa ýazdy. Sadynam Begenç Hojaýew döretdi. Biz hem şu günkü bayramçylyk bilen Begençi gutlamana geldik. Magtumul Adnakmeli drama teatrına häzir tez ýazgy studiýasyna dört. Arman Begenç bayramy bilen. Ana haside ýürýüte sowgat, beştaş diýwar boýaglarynyň we türkmen owadynyň adyndan bayramyňyz gutly bolsun. Sağ olun. Sizinki mutlu olsun. Begenç şu günkü bayramçylyk bilen medeniýetiniň o diýişgärligi bilen hem Magtumul Pragynyň şygyryýet bayram bilen sizi gutlaýas. Siziň gutlaglaryňyzy eşitmek biziň tomoşaçylarymyz üçin hem siziň kardeşleriniz üçin hem ýakynmylar. Gülälik sağ ol. İlk bilen ediz arkadamyzy şu ýetip gelen bayramçylygy bilen tüýsürümden gutlaýan. Ediz arkadamyzyň döredýän eserleri, döredýän aýdymlary biz üçin ilham çeşmesi bolup durýar. Ediz arkadamyz biziň halipamyz. Arkadamyz ýaňy ýakynda täze eserini bize sowgat etdi. Ene tagzim, mukaddeslige tagzim. Men bu kitaby okap bolandan soňra bir aýdym döretdim. Gülşirin Hanymyň sözlerini onu Batyr Hoştur diýip ýerine ýetirýär. Ýylgyryjy diýen. Şulaýdym bayramçylygymyzda sowgat türkmen halkymyz üçin. Ýylgyryjy aýdymyz diýseň owadan çykypdyr, süýji aýdym bolupdyr, beňç gutlaýan. Şunuň ýaly aýdymlaryň höwri köp bolsun. Ilki bilen ähli enelere hem ähli dinleýijilerimize türkmen owadyň muşdaklaryna bu aýdym sowgat bolar diýip umyd edýän. Aýdym hakdaky söhbede başlanymyzdan siziň bir sözüňiz ýadyma düşdi. Öňşol aýdym boýunça siziň ýanyňyza gelemizde şeýle diýipdiňiz. Söz bilen sadyň nikahyndan aýdym döreýär diýdiňiz. Şu pikiriňizi men üçin hem gyzykly, tomoşaçylar üçin hem gyzyklydyr, düşündirýärsiňiz. Hawa. Söz bilen sadyň nikahyndan aýdym döreýär. Mysal üçin eger söz sada oturmasa, onu aýdym owadan çykanok. Ak bilen gara bile işlerini alaca owadan bolýar. Saat bilen sözem edilýär olar ýaly. İkisi bile sarlaşsa, ana owadan aýdym çykýar. Şonuň üçin men aýdym ýazanyny ökmen şu sözüň agramyna, sözüň manysyna gatynç berýän. Ilki bilen şahyrlarymyz gutlaýan, ýagny aýdymyň döremegine şahyrlaryň goşgulary tergi berýär. Ynha bir näçe gün bäri Türkmenistanyň gahrymany Gözel Şahylyň söz goşgusyny gaýtalap okuyan şol goşgusyna aýdym döredesim gelýär. Goşgyň adyny aýdaýsaňyz. Goşgyň ady Ýürek sen diýär. Dogrudan hem Gözel Şahylyň şu şogry diýseň owadan şygyr bu aýdymyňdan has şowly bolar diýip umyd edýän, ananýan men şu aýdymyň süýji çykjakdygyna ýene bir gedek bayramyňyz bilen Begenç bayramyňyz gutly bolsun. Şu siziň iş otaňyzdan diňe süýji aýdymlar döräp dursun, diňe ýyllarlar döräp dursun. Sağ olun. Menim bütün medeniýet işgärlerini, sungat işgärlerini ählisini tüýsürümden gutlaýan, arkadamyza sungat hakyna edýän aladalar üçin alkyşlar bolsun. Şeýle owadan ýurdumyzy, bagtly durmuşymyzy wasp edýän aýdymlar döretmek maňa lezzet berýär.
diýdim aňa sen diwana men perwana mehri zeman Ağlasam ağlayan men sen mehrini göröýün men mehri zeman Sen görme ýokdur maňa goýdun meni sen armana diýdim aňa sen diwana men perwana mehri zeman Ağlasam ağlayan men sen mehrini göröýün men mehri zeman Aklıma alan güllerim canım al yar sözlerim Söyleyen diyen sözlerim canım al yar güllerim Gezek olsam gel seninle yüreğim kıysa yar seni mehri zeman Oh gel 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 alem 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 Ağlama Yedidim ağlama Ağlama Yedidim ağlama Gezek bolsam gel seninle yüreğim kıysa yar seni mehri zeman Oh gel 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 alem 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 Sen halmyar bugünleri men goýup diýdim aňa sen diwana men perwana mehri zeman Ağlasam ağlayan men sen mehrini göröýün men mehri zeman Gittin sen halmyar bugünleri men goýup diýdim aňa sen diwana men perwana mehri zeman Ağlasam ağlayan men sen mehrini göröýün men mehri zeman Aklıma alan güllerim canım al yar sözlerim Söyleyen diyen sözlerim canım al yar güllerim Gezek olsam gel seninle yüreğim kıysa yar seni mehri zeman Oh gel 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 alem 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 Ağlama Yedidim ağlama Ağlama Yedidim ağlama Gezek olsam gel seninle yüreğim kıysa yar seni mehri zeman Oh gel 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 alem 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 Türkmen Owadasynyň muştoklary biz bayramçylyk gepleşigimizde dowam edýär. Häzir Mahmudlatnak Milli Sahly Drama Teatryna geldik. Şol ýerde täze operaň sahnalaşdyryş pursatlarynyň iň aýgytlaýjy işleri dowam edýär. Biz bu ýeri ýurdumyzda ustad meşhur dirijor Resul Gylyjew gutlamak üçin geldik. Resul Gylyjew Türkmenistanyň Döwlet Simfonik Orkestriniň baş dirijori, Sayatxan operasynyň, Görogly operasynyň, Ruhvelend operasyna dirijorluk eden ýakynda ýurdumyzda Nur Halmamedowyň sazy döwürleriň öçmejek mukamatly geçirilen saz festivalina da öz orkestri bilen şol festivaliň açylyş ýapylyş dawrasyna diýseň teatrda çykyşlar taýýarlady. Hem şu gün Resuly gutlamak üçin teatra geldik. Bularyň häzir taýýarlyk iş pursatlary edip dur. Resuly möstepar bilen ýazgydan gelmeli. Ana Resulam gelýär. Resul bayramyňyzy bilen biz ýöri Türkmen Owadyna size sowgat getirdik. Sunugat bayram bilen gutlaýasdy. Köp sağ olun. Benim fırsattan peýdalanyp edil arkadağımızı ve ähli sunugat işgärlerini şu bayram bilen tüsürekden gutlaýar. Hemişe bagyt mukamy ýaglansyn. Sağ olun Resul. Gelecekde de sunugatda ul üstünlükler ardy edýär. İşiňiz ileri bolsun, operaňyzam şowly bolsun, üstünlük getirdin. Sağ olun. Sağ olun işler. Gidip çor taraflarına bakar men o
Aydın'da dur, Aydın'da kolunu dur. Uğrayan. Hemrayın ey hemrayın solunur melkependonu. Mehriban adamlar, biz häzir şu teatrda Türkmenistan'ın Sunugatda at kadının artisti rejissor Aynadır Batırfa garaşat, ol täze operan sahnalaştırıp dur. Aynadır ağa bayramyz bilen. Sağ olun, sağ Yürüyüşte olun. soğuklu geldik Türkmen awazynyň adından. Ha, köp sağ olun, köp. Medeniyet Sunugat işgälen bayram kutlu bolsun. Köp sağ olun. Arman. Bar olun. Şu armana wagtyna gelip yetişdiňiz ýöne. Az başa gerak wagty maga geldiňler şu. Yürüyüşte gaýdanmyzyň sebebi bu bayramçylyk Sunugat bayramy. Sunugatyň iň kämili, iň çylşyrymly elbetde opera Sunugaty. Doğru. Aynadır ağa, bizim tomoşaçylarymyzda siz hökman gutlagay daýmal täýär, çünki bu bayram siz üçin goşa bayram. Doğru aýtdyň. Şu il toyun toylap, watan toyun toylap bilen Sunugat medeniýet işgärleri bugün öz toyun toylaýar. Ene mehriban arkadaşyma soň mümkinçilik döredip berdi. Şat gowur prosodiýat tutmama mümkinçilik döretdiň da ularlyk sebäbi. Yardıma düşe, şol Şafiýem Garyp operasy, ilkinji opera mehriban arkadaşymyň özüň badyry bilen operasy oýnanan güni 27 iyun şol medeniýet işgärleriň güni diýip bellenildi. Mehriban arkadaşymyz Şu bayramda da döredip berdi. şu bayramda döredip berdi. Indi bugünkü gün ol gün hepdiri gowurlady. Şoň üçin haşa öwürlik geldi. Ýene de neme Balkan welaýatyna geçýär, Netipada gelecek ýyl eýam welaýatları we Aşgabat şäherinde şu hepdiri geçipdirdi. Şoň üçin Netipada Bir toýda tapgyr ýurdumyzda eýem bu bir aýlanyp. tapgyr aýlandy, bir awyn tawyny gowarlyk, indi öz toýumyz näme toýlamaly we halka näme şol toýda näme diýip özüň oýuny aýdyp berdi diýler bagşada orada. Özüň oýun jümlen, özüň oýun aýdyp berdi diýler. Orada özüň oýuny türnü hemen bir özüme oýan aýdym aýdyp berdi diýip sodaýdy bagşada ýerine ýetirýän. Şoň üçin özümize oýan hiç açan halktan özüňe dadymyz ýok. Ýöne has tüýjüdi, has gowy bir ýerine ýetirip berdi. Has kämilleşdirdi. Nimen tomoşaçylarymyz üçin ýene bir gerek aýdasym gelýär. Aynadır Batyrow sahnada diňe bir sazly dramalary, drama spektakllary goýmak bilen şäklenmän ol operany sahnalaşdyrýar. Opera has çylşyrymlymy? Yekelikte çıkıp aýdym aýtýanym Ullahan Sunugaty bar. Ol söz Sunugatyny duýup öz üstünden geçirmeliler. Sada barýançy ilki bilen sözi öwrenmeli. Näme wagtda aýdym aýtýan, näme çykýan, näme diýjek bolýar. Bärde giden Sunugatlar öwrenejem, opera Sunugaty, sirk Sunugaty hakykatda iň lähen, iň agyr Sunugaty taplanýar. Näme üçin? Sebebi drama Sunugatynda, sal drama Sunugatynda görýän bolarda da lirika gahrmanlykda sahnamyzda bar ýöne, bir opera Sunugatynda köpräk alnýadaty destanlar da destan Sunugaty köpräk alnýar. Olam şu kompozitor işläp sadyň üstüne halka ýetirmeli. Destan diýen adam türkmen gadymyetden bäri bilik gelýär, diňläp gelýär, aýdyp gelýär, gapdyrlary kitaplar bar. Şoň üçin ýoýmak gadagan. Şoň üçin simfonik orkestra jogap berýär dirijor, sahna bedene jogap berýär, sahna bedegçisi, grima jogap berýär, grima oyunçy jogap berýär, aşk oyunçy jogap berýärler we berdi, tans oýan tans goýucu we berdi. Umumyň ençe sunuwady birikdirip, hemmedat kim boýuna düşýär, elbetde rejissörüň boýuna düşýär. Şolar hemmesini jemläp alyp, bir sunuwady öğretmeklik elbetde dirijorun işi bilen deňeşip biljek. Sebäbi ähli aýdylýan zatlar sahnada dirijorun alyp barýan iş, simfonik orkestrň alyp barýan. Şoň üçin kynçylyk nämede? Şu zatlar özüňe jemläp bilýän. Aýdym sahnadan sahna geçip barýan döwrüňde 5 gedek giýim çalyşyp otaýdy. Şu keşfe giýjek bolsaň näme kynçylykdan özüňizi gowulýarsyň. Diýme onu operany sahnalaşdyrajak bolsaň petinden 3 adam bilen işleşmeli bolýardy. Hökmani ýagdaýda. Hökmani ýöne käwag şu wagtynda sesini eşitýän bolarlar. Tüýlük hemra halk destanynyň alynan halka ýakyn edip käbir ýerlerine dutar taýdy. Şu operaň ütköşük tarapy, şu simfonik orkestrň içinde dutar taýdylar ýerleşdirilýärdi. Halipalar meselem Akmurat Şarif ýa-da halipalaryň elinden şol hansy galmaralyň telewizyon ýazymja näme aýdylýar meselem Hemraýym näme aýdylýar. Şol çalyp bersen orta ýerini
Etirip ütgödülme yoyulma. Hakikaten şura alıp simfonik orkestra Nurgandım Hoca Muhammed şu operan kompozitor Türkmen sanatı atqança. Şol tädini işläp halk kenglerini geçirdi. Şoň üçin milli opera dip aýdasymyz gelýärdi. Beh nämeden süýji? Süýjiligi ganymda oturýarda. Taş gidip bilen o gözlepine. Henginde oturýarda. Perdesinde onuň bir zat bar. Berde hakikaten ustady opera diýen ýokma vokal gözüňe gelýärdi. Munyň ýene bir kynçylygy dördi. Vokal aýdyp hakikaten vokaly minýän oglan ýylara halk aýdyp aýtyrmak azyk kyndyr. Çukurlamak kynda. Şoň üçin biraz şu halk aýdyma ýakyrrak. Garat sizin şu milli ähängler bilen dünýäwi opera sanatynyň iň inçe zatlaryny sazlaşdyrmaly bolýaňyz. Biz türkmen diýen soraga jogap tapasmaz geldi şu operada. Sebebi görýärmi alyp ruh bilen operasyny goýduk. Beýlek operalar gitdiler goýuldy. Ýöne azyk bir magtymly opera bilen şu birazjyk tapady olam ýaky millilik halk ähängine gitdiýärligi de. Indi aslında opera sanatyny alanda türkmen desanlaryny okuyan bolin bizde opera öňdenem bar eken diýdirä alalaşýarmy? Alalaşýar. Bir adam halkyň ortasyna oturup iki jöz alkyda oturanlar. Tutary. Hem kıssasyny aýdyp berýär, hem aýdymyny aýdyp berýär. Desalama nämeden dören? Kıssasyny aýdyp berýär, ozan bolup aýdymyny aýdyp berýär, bagyş bolup dogurdam. Şu zatdan özi ululdulan görnüşi da. Ola hiç yer gitjek ýeri yok. Diýme onda opera sanaty bir de soňky gelen zat däl, öňüm ba atawaba bir. Öňüm ba Mehriban Arkadamyň saýyny ýene öser, ýene öňe giderler. Ýene ençeme ýyllardan netip bolsa duşsak şoň ýaly bir gowgullarda şonda beh, şoň tanaňda 10 kudy bu 24 ýetdi. Kimler ösüp ýetdi diýeňizde şu wagt ýaşdyran saknadak aýdymçylyk eýem halipalyk derejesinde, kämillik derejesinde ýetermi gaýdyp pikir etdiňde. Mehriban Arkadamyň şu ýylmady Türkmenistan beýik güpek ýoluň ýüregi diýip atlandyrylyp, öňümizde teatr sanaty işgärleriniň festivaly. Oňa da Mehriban Arkadamyň hyjygyndan, joşgundan kemale gelen şu kitabyň içinde 5 görnüşini alıp, onuň bir saknada jemläp şeýle bir eser etip görkezýär. Drama spektakl. Drama spektakl. Oňa özümizem garaşýar. Operamyz netip bolsa halk köpçüligine tapşyramyzdan soň belki kızgın bakarlarını alamazdan son, şondan son, son gece yine de tiyatromada kalıp, ertesi günüm şu spektakl. Yani başka spektakl var. Başka spektakl geçtim böyle. Çanıga da berekella. Bir de ulu üstüne. Aramız yok, yadamız yok. Bu da atlardığına kovuluktan nişan. Sebebi Mehriban Arkadamynyň biz hakda aradası gün sayın, saat sayın, minut sayın görüp dur. Yakınını televizyonda görüyorsunuz Mersin şehrinde Türkiye'nin şu tayda bayraklarını alıp geldi şu tiyatroma Tumorşa spektakl bilen. Hava. Değilsen yerine düşün. Şu tayda görüyor musun? Ençe adam gatnaşýar, şol adam bolup alyp giderler, sebebi başarjan da oglanýardyr. Başarjan soňça alyp gidip biler üçin alyp giderler, bayraklarlaryň birini alyp gelip nesip bolsa, şu taýda da bize edilýän teatr edilýän hormaty biz özümizde edilýän hormat diýip düşünýärsem, esasy biziň arkamyzda Mehriban Arkadamyz. Biz haýsy ýurda baramyzda elbetde Mehriban Arkadamyz sunugy işgärler, media işgärler, kän daşary ýurtlara iş sapary bilen uğratýarlar. Öz sunugymyzy görkezýär. Konsertden ösübilen, çıkışlardan ösübilen haýsy ýurda baramyzda da şu taýda Mehriban Arkadamyň bize bolan mehr muhabbetini duýýarsy, arkamyzda Mehriban Arkadamyz. Şoň üçin köşk ýaly teatrlarymyz baryp, suratda bize şular ýaly teatrda işleýär. Birinji naçandan hayran galyp, onsuz saýlap şey görkezýän bole, ýem diýen, hosarlydygymyzy arkamyzda Mehriban Arkadamyň durandygyny bilýärse. Ulalak özüňizem siziň bilen mümkin bolsa, hoş geldiňiz teatrymyza. Ine şu wagtky owadan lawlar içine atyp giretin gelip duranlar, girip içine mehman bolup hoş geldiňiz netip bol operamyza. Yine bir gelip bayramy bilen aýnadar halipa wagtyňyzda mallyk, üstünlük sede hemişe tomoşaçylaryň gyzgyn el çarpyşmalaryny we gül destelerini gujak kabul etmek nesip etdim. Köp sag bolun, hoş geldiňiz. Mümkinçilikden peýdalanıp Mehriban Arkadamyza köp sag bolsun aýtýan, Mehriban Arkadamynyň jan sag bolsun. Mehriban Arkadamy ilmidama bilen halipa bolup dur. Ine Mehriban Arkadamynyň kalbyndan joşup çykan Türkmenistan beýik güpek ýoluň ýüregi atdy kitabym nesip bolsa, owadan efermede de çagyrýar. Mehriban Arkadamyň başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun, tutýan tutumly işleň ilmidama da rowaj alsyn. Kärdeşlerimizi galamgarlary, teatr işgärleri, artistleri, medeniýet işgärleri, odurlary, görünmeýän sahnaň arkasynda zähmet çekýän kän adamlar bar bular. Şolaryň hemmesini medeniýet we sunat işgärlerini kepdirgen tüýsürekden gutlaýan. Janyňyz sag bolsun Mehribanlar, başyňyz dik bolsun. Bayramçylykdan bayramçylyga baryp watanymyzy, Mehriban Arkadamyzy wasp edip bermek hemmemize ähli ýyllarda da nesip etsin.
aktayan halatım Seni yatlap kamavatan halatım halatım Aşkım beni öderkime koyana Nurlu keşfin gözümden giden o Min arzu ediptim şeyle ıkbali Madam seni küysep söyürüm yali Durmuş bağ şeyledi özgü ıkbali ıkbali Aşkım beni öderkime koyana Nurlu keşfin gözümden giden o Ay, bahar lelesini asmanna güller Dağlar nağra çekiz oşun tiler Söygük hatta aydım aydanla iler Aşkın beni öderkime koyana Nurlu keşfin gözümden giden o Beni başkalara göğün vermerin Men senin özgani söyüp bilmerin Alıslarda kalan eli dilverim, dilverim Aşkım beni öderkime koyana Nurlu keşfin gözümden giden o Alıslarda kalan eli dilverim, dilverim Aşkım beni öderkime koyana Nurlu keşfin gözümden giden o Aşkım beni öderkime koyana Nurlu keşfin gözümden giden o Mehriban tomoşaçylar, sizin yankı dinleyen aydymyňyzyň sazyny döreden, şol aydymy döreden, ussat sadanna öz käriniň eýesi Kerwen Aýdagdyýew. Biz häzir Kerweny gutlamaga geldik. Ol Türkmen Milli Konserwatoriýasyna dutar hünäri boýunça taliplere bilim berýär, şol sunugaty öz şähertlerine öwredýär. Özüm Kerwen umuman alanda ilki saatçılık mektebinde okan, son yürüytü saatçılık mektebinde, son Türkmen Milli Konserwatoriýasyna umuman alanda Kerwen 14 ýyllap dutar saz guralyny boýunça bilim alan. Bizem Kerweny gutlamak üçin geldik. Ceyhun deryadayın gelin coşurup bir dilim sevgilim. Kerwen ağa. Salam. Salam. Gelecek diýip duýdurupdym. Ýöne jaň etmän geläýdim. Düýün aýtdym diýip bayramga bilen. Sağ olun. Sunut bayramçylygy gutlaýas. Ýörüýtir Türkmen owazynyň adyndan, Beşiktaş boýoglarynyň adyndan bayramçylyk sowga desede. Biraz wagtyňyzy bize sarf edäýsiňiz, bagışla. Başlayın. Sağ olun. Tomoşaçylarda da gyzyklanma döredenler, mende de gyzyklanma döretdi. Edil şu wagt ýalňyşmasam siz täze aýdym dörede oýtyrsyňyz. Doğru aydı yani. Doğru. Edil şu wagt
goşgyp bir ýüregime ýarap öňüme alyp heňden oturjumdy. Tötänlik diýen ýaly. Onu birje benden aýdyp beräýin. Mene ulu höwsle diňlerdim. Bilýärsiz sağlygyna ýöne ýakymly sesiňizem bar. Düşen yaprakta yine cennet bağından yeketek inende aşkın dağından aşkın dağından mehrim suwa yakıp yürek yağından demde paşardaşan didelen galli arzular galli. Berekella. Diýsen süýji şirin aýdyma dörejek. Ne aýdym kim üçin ýazlan şonu maýda aýtan. Bu sarı diýeýin, sarı bol galar bu. Ente kim üçin ýaz? Ente bir haýsydyr bir gowy owadan ýakymly tesli aýdym üçin ýazyp oturýan şu. Kimden aýtjak? Yok, aýtjak. Indi kerwen biziň tamaşaçylygymyzda aýdasym gelýär, siz bir näçe meşhur aýdymlaryň döredijisi, kompozitory, saadym döretdiňiz. Şol aýdymlaryň dünýä ýinmegine siz sebäp bolduňyz. Onha azat dönmesiň bir süýji aýdymma adyny özüňiz aýdaýyn. Men sana garaşýan ýarym. Men sana garaşýan ýarym diýseň süýji aýdym azat dönmesi ýerine ýetirýär. Pelwan Hamidov bilen Läle Begnazar baňam bir aýdyşygy bar. Hawa Mähriwanym diýip bardy. Terpay ýapaýyn diýip bir Murat ömrüň sözlerini. Hawa biziň teleýilimizde şoň şekilde aýdymam diýe. Şeýle süýji aýdymlary döredýäňiz. Men sahnada görümde hemişe diýädim, kerweniň ellerine jady bar diýip. Indi şu wagt sesiňizi dinledim bolýan, kerweniň sesinde de jady bar diýetim gelýär. Ýene bir gedek bayramymyz bilen kerwen siziň bayramçylyk kutlaglaryňyzy eşitmek biziň tomoşaçylarymyz üçin, kärdeşlerimiz üçin ýakymlydyr. Dutary gyjagy sahna gaýtaryp beren üçin hormatly arkadagymyda tüýsürekden sag bolsun aýdýan. Oy hormatly arkadagymyň jan sag tutýan tutumly işler elmede rowaj alsyn. Biz medeniýet soňgo diýişgärlerini bir ulluhan bir terpay sowgat etdi diýsem ýalňyşmar. Sebäbi biz üçin medeniýet soňgo diýişgärler üçin şeýlede bir türkmen halky üçin peşkeş beren bir näçe bir ýan kitabyny öwrülen bir näçe kitaplary onuň üçin biz soňgo diýişgärlerine dörejiligi işgärler üçin diýsen kän öwrenmäge ýol görkezji aýdymsal bir ýadyan hökmünü men özüm şeýle buýsan şulen aýdasym gelýär hormatly arkadagymyz biziň üçin iň uly mektep, iň uly halipa diýip aýdasym gelýär. Kitaplaryň içinde aýdaly paragaçylyk saly, dostluk, dogonluk saly atly kitaby bar. Şol eter bolsa men ýan kitabym diýsem ýalňyşmar. Sebäbi saz men dünýäm, saz men ýaşaýyşym, her bir alýandym. Şonuň üçin hormatly arkadagymyzyň bu eteri men hasam bir ýüregime ýakyn eter paragaçylyk saly, dostluk, dogonluk saly atly kitaby esasyna bir näçe döwlet derejesinde konsertlerde Şükürbaşyň kinofilmiň içinden bir näçe saat çemenleri bar. Hormatly arkadagymyz bolsa şu paragaçylyk saly, dostluk, dogonluk saly atly kitabyna da giýinden şu Şükürbaşy barada bellek geçýärler. Maňa bolsa bu has bir ýakyn, tätin eser döretmäge hasam alham berýär. Şonuň üçin arkadagymyza alkyşlar bolsun. Ýurdumyzda dostlugyň, paragaçylygyň saly elmidama ýaňlanyp dursun. Yurdumuzda diýende men dünýä gödüňme geldi. Sebäbi biziň yurdumuz bütün dünýäde dostlugyň, dogonlugyň, paragaçylygyň ýurdu hökmünde tanalýar. Biziň şu milli senedimiz, sungatymyz dutarym paragaçylygyň sadyny çalýan senet hökmünde tanalýar. Siz dünýäniň köp ýurtlaryna, dörejilik saparlaryna bolýan şolaryň ýatlap geçäýin. Kän döwletlerde bolduk. Ne Germaniýa döwletinde, Germaniýa döwletiniň Bayreuth şäherine, aňyrda biziň belli dirijorymyz, ýaş ustad dirijorymyz Rasul Gulyjewiň dirijorlyk etmeginde aňyrda bir kamerny orkestr, ýaşlar dörejiligi diýen bir şon ýaly bir bästeşik etatyny aňyrda
bedem içinde şu yankı orkestra bilen bilelikde bir näçe bizim muhamçı kompozitorlarımızdan bedem miras kalan bir näçe taýlar ýerine ýetirdim. Bu bolsa Germaniýa döwletine diýten täsirli çykyşyň biri boldy. Ondan başga da Belarus döwletine bolluk bu taýda Türkmenistanyň halk artisti Pelwan Hamidow bilen bilelikde Minsk şäherine hormatly arkadaşlarymyň gatnaşmagy bilen diýten o dawara konsert berdik. Bundan başga da kän bir näçe döwletlere gatnaşdyk. Özbegistan, Iran, Owan, Gazakistan, Azerbaycan döwletlerine bolduk. Ähli döwletlerde de bolamyzda şu milli senedimizi, dutar senedimizi bir gyzgyn bilen garşyladylar da bolsa men kalbymda diýdim bu soňçlar etdi. Indi şu dutar gujaklap ötürsiňiz bolen. Bir zat gözüme gelýär. Türkmen üçin tamdyr mukaddes, çörek mukaddes, toprak mukaddes. Şonuň bilen birlikde bedewatyň ediz bolşy ýaly dutar senedim Türkmen üçin iň mukaddesliklerin birine girýär. Eger şonuň ýaly mukaddes bolsa halkyň ne derejede saz söýýänligi şu öýde görkezýärmi diýen. Türkmen bilen dutar bir bütöw diýip alsaň hiç bir ýalňyş bolmamy diýende şu dutarly gyjagy dutary bir milli tenetlerinde gargy tüýdügi bu zatlary şunu bir owallarny, mukamlaryny dinleýände bir özüň türkmen bolup döwlanyň o şeýle bir büýsenýän, begenýän de edi häzirem bolsa men büýsen duýgusyny başymdan geçirýän. Sebäbi men özüm şu kiçiligimden höweden saz guralym, milli saz guralym, dutar saz guralyny özüm başardygymdan çalyp öwrenip, nem bolsa Türkmen Milli Konserwatoriýasyny Molum boýunça ýaşlara şu dutar sazguranyň ähletirlerini öwredýäňiz. Ketbiňizden kemal tapyp. Indi şeýle sowal. Senedin har saklan baýnamaz şimdi. Şu sözü düşünüşiňizi tomoşaçylarymyza ýetiräýin. Gaty çuň diýsen şahyryň aýtmyşlaryň gella muny ýazanna mene pikir edýän bir aňardan çuň manily aýdanyp pikir edýän näçe şahyr ýüregi bilen nähir edip özüniň düşünjesi bilen ýazany bilmedim. Ýöne men özüm pikir edýän senedin har saklan bolsa ýem şu halipalarymyz aýdarda şu senedin bir harlymy sen horlumy diýede halipalarymyz şeýle aýdardy. Şoň üçin mene öz düşünjümçe bir söýmeli senedin nirde bolanyna da bir özüň sırdaşyň elmedama bir dostuň hökmünde bir aýap saklamalyň düşünýän. Men üçin dutar gözümiň agyň garas diýip aýdasym gelýär. Men bilýän edil eliňizdäki dutaryň näçe ýaşynyň bardygyna bilemok bolen. Men eşitişimçe sizde 50-60 ýaşly dutarlaram bar. Hawa, bizim tarihimizde öz Türkmen halkymyzda belli ustad halipa sadanlarymyz bolup geçýäli. Bir näçe ustalarymyz bolup geçenler. Bulyň içinde aýdaly aňyrdan alsa Gulgelli diýermiň. Onu bära Mehmet Muradow, onu pürlagy bar. Dutar ýatamak boýunça şol ýaly adygan ustalar. Hawa şol kämillik derejesinde şeýle bir döredip ýasap bilipdirler da. Sebäbi häzir çenlem şolaryň ýasan dutarlaryny duşmak bolýar, ýa gawat gelip şolarda bir ýerine ýetirmek käwat şunu ýaly toýda tomoşada gawat gelýär. Şu plan ustan ýasan dutary senen bir çalyp beräýin diýip ýüldünýärler halk içinde gawat gelýär. Onda şol ýaşy uly 50-60 ýaşly dutaryňy pırlagan ýasan dutary mende. Diýmek onda ustan dutar ýasaýşy sazyň çalynyşyna täsir edýärdi. Ýok, man täsir edýär. Şu ustaçylygym edil sazyň çuň sazyň bir iňçi bolşýaly ustaçylyk dutar ustaçylygy hasan meter. Beýleki gurallarda da şeýle diýip pikir edýän ýöne hasan meter bu özüniň şu aýdary halipalar aýdarda şu käädisiniň özüni şoňa bir tut ağacını taplayan şaşın käädisini ýerine ýetirmek üçin bir atur ul zähmetiň gerekdigini aýdýarlar. Ol goja senetkär baba gammaryň mähri ihlasyndan dören dutarym.
gaýy hasret siňen buzdek göwnüň owalyň ýanglansa erer dutarym diýerler gellaga. Ussat sadyny bolmakly üçin tenediň kämil ýasalan bolmakly zerur diýip belläsim gelýär. Inni şu seni dutar dip helenler elinize taklap otursunuz bolin aytmaga howlukyan biziň ussat aýdymçylarymyzyň biri Haji Ermemedov ýörüýtüşi bayramçylygy halk aýdymy dutarym öz tarym diýen türkmen halk aýdymyny estrada görnüşine geçirip ýerine ýetirdi. Biz hem onu Gökdepe'niň 8 ýagyň gözi başyna germatda ýargy edip geldik şol aýdymy. Häzir kerwen sen üçin bir serede oturan ähli dutar tadguranyň ussatlary üçin Türkmen halkı üçün Haji Ermemedov şol aýdymy ýerine ýetirip berýär. Başlygyna. Sen meniň dünýäm, sen genç hazinam. Sen meniň dünýäm, sen genç hazinam. Hazinam. Amly günne göwnüm açan dutarym, dutarym, ötarym. Toy meylis heyadam allan iruşan ilin gözelliğini kuşan dutarım, dutarım, ötarım. Yaşlığımda bile yattın bir turdun madam zovku safa sasyhvet vurdun gel vurdun. Ay merde medet berdin düşmana vurdun ey gel vurdun ey gel vurdun. Sayra kanat bağla uçan dutarım, dutarım, ötarım. Ay. Hem söhbet etsin mertlere, mertlere. Ay bu vatan mı ömürden toy yeri, toy yeri, toy yeri. Yarışlı yollardan geçen tutarım, tutarım, ötarım.
Türkmenin ähli milliligi gözüňde janlanýar. Dutaryň sadyny eşdeňde Garagym çöli, Türkmenin agy, alawaýyti, ağırın çal, ocorun közi, tüngçäň çaýy, gowurduk umuman Türkmenin ähli dünýäsi gözüňde janlanýar. Türkmenin nipis nagşly ilhalysy. Dutar Türkmenin sungat dünýäsiniň nişany. Şoň üçin şu günkü paýtagtymyzyň iň gözel künjegini Dutaryň keşif bilen döredilen sungat monumentidir. Dutaryň şirin mukamyny, Türkmen halk saatlarynyň, Türkmen halk aýdymlarynyň ähli süýjiligini şuny kun döwrewap estrada aýdymlaryna, saatlaryna geçirmegi başaran Türkmen aýdym saat dünýäsiniň iň ustad kompozitorlarynyň biri, Türkmenistanyň halk artisti Saadana Gurban soň şägirdi bar. Berdimurat Ataberdiýew ustad saadanylarymyň biri. Şu sunugat bayramçylygyna bagyşlap Berdimurat Ataberdiýew Gyýylar diýen Türkmen halk aýdymyny akordeon saat guralyna şirinlik bilen täze saat işläp getiripdir. Türkmen halk aýdymyny döwrewaplaşdyryp bidem şol saady şekile geçirdik. Häzir size şol täze şekilli saady hödürlemeden öňürtüp, mehriban tamaşaçylar size ustad saadany Berdimurat Ataberdiýewiň bayramçylyk gutlagyny ýetiretmez gelýär. Bayrama bilen kardeşler, bayrama bilen halipalar. Şu bayramçylyk bilen edi arkadağımızı gutlaýar. Arkada prezidentimiz bize sungatda halipalary tirsegini galdyran üçin edi arkadağımyza alkyşlar olsun. Türkmen gyýylarynyň näzikligini, agraslylygyny, gözelligini wasp edýän aýdym. Şol aýdymyň süýjiligini başardığımız saat guralyna beýan edesim geldi. Şu bayramçylyga şu şekilli saatymyz sowgat bolsun.
Murad ağa salam. Salam bilen salam. Geljek Murad duydurupdyk bayramyny bilen. Anha yürüýte. Türkmenwatyle ile magadından 5 taş diýwar boýaglanyň adynan size bayramçylyk sowgady sunuwa deser wa içinde de. Inni ilki bilen sizin gutluğuňyzy eşitmek tomoşaçylar üçin ýakymlar, mehriban tomoşaçylar, biz häzir Gowher Dergärçilik ustahanasynda men ýanymda Halipa Ustad Dergär, Türkmenistan Çeperçilik Akademiýasynyň Halipa mugallymy, türkmen bedewleriniň bedew şaýteplerini ýasamak boýunça Edid Arkadağymyzyň aglan eden bähleşiginiň bir näçe gezek ýeňjisi özüm 4 tane ogul perdendi, 4 sem Dergär ýurdumyzda ençeme Dergärliň Halipasy Murat Sähýedow Türkmenistanyň sunwatda at gazanan işgäri. İlk bilen hemen öňünden aýdadym gelýän bizim hormatly prezidentimiz birinji medeniýetimizden sunwatymyza, milli mirasymyza, milliligimize ulun söýär. Şu millilige ulun söýärlerini bilen häl şunu duýup dur. Ben muňa mysal edene bizim jumal ogudan gelin ýylymyz bar. O gelin ýylymyzdan şeýle nepis ogudan egneşikler, milli eşikler bilen bedenip betenip çykýarlar da. Olar şu ogudan keşdeler bilen, ogudan naşlar bilen, egneşikler ogudan lywatlar giyýärler. Şeýle ogudan gelinlere, ogudan lywat gelinlere gelin ýylymyz bedemegen bir derýärliň paýyna düşýärdi. Bizem boldan hemen ogudan goşak boldan ýeňilgatdylar. Bizem şonu başardan bolan öz şäherlerimiz bilen, öz işgärlerimiz bilen şonu üýüşüp joşup şu esasy işimizden bizim gelin ýylymyz bedemek bolup durýar. Türkmen gelin ýylymyz diýip hatam görküni görüp goşan ogudan şaýtepleri, dürlü naşly, dürlü gaşly şaýtepler bilen şolary bedep, şolary begendirip durmak bizim paýymyza düşýär. Şoňky bayramçylyk gününde men pursatdan peýda alyp hormatly prezidentimiz, bizim türkmen halkymyzy, türkmen elimizi, el ulusymyzy şu bayram bilen tüýsürekden gutlaýan, goý hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, elimizi, ýurdumuzy ähmetli, döwlet ähmetli alyp barýan işlerini ulul üstünlikler arzu edýän. Näme türkmen döwletimizden halkymyzam näme gitdiçe ýaşaýjy günüňlüğe gowlanyp barýar, durmuşymyz gowlanyp barýar. Şu durmuşyň talabam näme onu şu durmuş ýaşaýjy gowlanykça adamlaryň şonça ogudan zatlar gejek geýýärler, ogudan görünýärler, ogudan eşikler, ogudan şaýtepler dakynýarlar. Bize de şu zatlara sebep bolup nitip bolup her ýyl guşnýar bayramlarymyzda uzagyndan gatnaşyp durmak nitip etsin. Men portatdan peýdalanıp öz kärdeşlerimi, heýkeltaraşlary, suratkeşleri, hemmesi şu medeniýetiň o diýşärlerimizden ýene portatdan peýdalanıp tüýsüregimden gutlaýan o goýulgam dörejlikler gaýnap joşdun. Şu ýurdumyzda edilýän her bir işleri, her kim öz dörejlik işgärleri, medeniýetiň o diýşärleri goşuntlary goşup dursunlar. Geljekde de näme şu şeýdip goşuntlar goşulyp dursa dörejligimizi sunwatymyza ileri gider diýip aýdyp biljek de. Hemişe sizin ustahanaňyza girýän gözellikden gözüm doýanok gaýtmam kyn bolýar. Şeýle gözellikleri, nepislikleri döredýän elleňizde güller bitsin. Hemem şu ýerde şeýle sowalla. Şu gözellikleri döretmekde ilhamy nerden alýaňyz? Sebäbi beýle nepis işlemek üçin, munýaly ütgeşik sunwat döretmek üçin hökman suratda ilham gerek. Sunwat adamsynyň hemişe gözlegi ilham da. Ilhamy esasy döredýän hormatly prezidentimiň öýüdi. Şu ýerlerine beýik pök ýollaryny işi ýerine ýetirip bäherçikde birinji ýer alymda ýaňy aýdy geçdi. Şo bäherçikde birinji ýer almak üçin gowy eser döretmek, üçin gowy tema gerek. Temanam hormatly prezidentimiň öýüdi tap berýär. Halyp işläýmek galy. Bir gulýalyk ogudan şäherimiz bar, görmäge göz gerek diýilen şäherimiz bar. Şu ak ýollara çykamyz, ak şäherimizde çykamyz, şu şäherden geçip barýan ýem saňa şol ilham berip ulu ýördüň joşkuny joşdurýar da. Şeýlede men ýaňam aýtdym, ogudan gelin gyýlamyz bar, ogudan talygatly, agras şeýle ogudan diýen almaşyk. Türkmen dinanyň agraslygynyň ödem döretmäge terg berýär de. Sag bolun Murad ağa, biz dinanlar üçin şeýle gözellikler döredýäňiz üçin şu türkmen owadyň muştaklaryny aýdasym gelýär. Siziň şähertliňiziň döredýän nepis şaýtepleri hemişe biziň teleýalymyzda döredýän şekilli aýdymlarymyzda owadan guppolardan başlap kicicik gulak halkalara çelli siziň şu dergärçilik önümlüğüňiz hemişe biziň şol dinanlarymyzda bedeýär. Döredýän filmlerimizde umit, arzu, ziyada her bir döredýän filmlerimizde siziň şaýtepleriniz biziň dinanlarymyzda bedeýär. Ýene bir gedegelleriňizde güller bitsin bayramyňyz bilen. Sag bolun, köp sag bolun. Gulak men şu ýerde ýene bir zady aýdadym gelýär. Bize hormatly prezidentimiz, arkada prezidentimiz köp ýurtlara bile tapara gitmäge, dörejlik bilen fergiler gurnamaga, taşa ýurtlarda Türkmenistan medeniýet günlerini geçirmäge bile köp gedek şo men şo taýla gidip şo taýlarda men köp ýurtlarda men bolup gördüm. Şo ýurtlaryň medeniýeti soňa dölet ýakyna tanış bolduk. Men şu ýerde ýene bir gedek
bellädim gelýän men köp ýurtlara gidemde, şo ýurtdan paýtagtyna barýan bolup, uçordan düşenimden şo ýurtdan aýal maşgalaryna gözüme düşýär, dergär ýok bunu. Tiýnýärse, köp ýurtlarda şo genel maşgalalar şo merkezlerde, paýtagtlarda şo Ýewropa eşiklerinde geýýärler. Milli libatlaryny geýen. Milli libatlar şolar geýlenok merkezlerde. Onu men şo öz geliniňizden men doğrudan şol atlary deňeşdirip öz geliniňizden milli libatlary şeýle ogadan geýinýärler. Ne talip kıydan bu her ýokary okujaýyň öz bir ogadan libatlary bar. Şol görýärde şo begenýärde. Milliligimiň saklanýan hormatly prezidentimiň gatnaşyklaryny ünsürýäni men tüýsürekden buýsany aýdýan şunu. Tergilere baramızda bizim şu her işlemede ulu baha berýärler. Bizim ýanamyzdan ýa-ni tergilere gidemizde kaptanlar şu medeniyet sunuwada işgärlemede konsertler çykyşlar bilen gyýdyrlanmaz çykyş edýärler. Olarym egneşiklerini görüp doğrudan şu şeýle ogadan egneşikleri, şeýle ogadan libatlary, şeýle ogadan şaýtepleri olar hökman ellerini alyp görýärler. Dakynyp görsem bolýarmy diýip olarda şu täzirli gyzyklanmak bilen şeýle uly gyzyklanmak bilen bizim şaýteplerimizi ýa-ni synýarlar, görýärler. Murada biz bilýärsiz türkmen halk aýdymlaryny gowur ýa-ni dinlemegi. Ana şoň üçin hem häzir siz üçin türkmen halk aýdymy ýanglanýar şahyny Marip Destandan garybyň aýdymy meni ýollaň ýoluma. Şol aýdym size hem bize terede oturan sunuwa diýişgärlerimiň ähletine bayramçylyk sowgady bolsun. Aşıklığım halka anıktır men garip men meni yollan Yoluma beyle ay ha sözden siziktir Yardan havar ertemağını çıktır Men garip men beni yollan yoluma Bıradamı den dostlarım kalınlar Hoşlaşıva beni yola tanımlar Ay Yığrağıran bol fıradı bolunlar Men garip men beni yollan Yoluma beyle ay eğer ağrın bol fıradı bolunlar men garip men meni yollan Eger ağıran bol fıradı bolunlar men garip men meni yollan Yolumu dostlar yolumu Sunugat diýmek näme bilýärmisiňiz? Ele alýalarda ýitdik keseri
Lokadaşın ehli artık bölüğün yonup dörü diyeler acap eseri. Artık maşlık düşmanlar sunuğutun. Tıgşitli bolunna beyiktir namı. Men pikirime bir söz bile aydiya kam o yerde üç sözün gereği näme? Tälim almaň dağdan inen sillerden, tälim alın dunaylardan, nillerden. Kimlik adamini beden ok bolin, artık majam boljak bolmaň illerden. Gıydığını artık söze dayanma. Söýge söz gerek däl, gerekdir anam. Söýme watanyňa gursaňa urup, eneňi söýüşiňdek söýber onam. Sunugat diýmek näme bilýärmisiňiz? Bu sowala sada jogap bermeli. Biz her ýimiz özümiziň zergärimiz, madam özümizi ýonyp ýörmeli. Sunugat we medeniýet işgärlerini güni bilen siziň ähliňizi ýene bir gede gutlaýas. Sunugat hakyndaky aladalar üçin mehriban arkadaşymyza alkyşlar aýdýas. Sunugat dünýäsiniň, sunugat äleminiň wekillerine çeligi, gözbaş, ilham bolýan arkadaşymyzyň jany sag bolsun, başı dik bolsun. Arkadaş prezidentimiz dünýäge getiren mehriban inan ýüzünden ýylgyryş nury hiç wagt öçmesin. Sergin sağınay Öwter gara dülpüň seniň ey Yüregimi gıydır tıyıl hanzar Bahar gara hay hay dülpüň seniň Bilmedim humaymelat nurin garip gönlüm içine Ör boyundan ören tatsın, ör boyundan ören tatsın Titer gara hay hay dülpüň seniň Sen yakınlap gelsen yarınla Müşkit gelir donundan Zülplerden eftanından Zülplerden eftanından Kovtarlara hay hay dülpüň seniň Sergezan galbasym diýin mana kır gözle ýaşym ey Vadir al-huşun Kul vadir al-huşun Yeter gara hay hay dülpüň seniň Ah yarım